Bu Özbekistan'dan bir yaktan bütün şaka gelişet. Başka jaka barbagan bu şaka gelet. Adam da bizge kapı olup, niye Kökcan kapara öğresin? Ben ettim, ayakta beni kreasyonum var dedim Kökcan'da. Seni şunday olsa para telem. Bu oğmat gelgen yer. Oşo geldi, meclis salındı. Meclis salgandan keyin şarıňar oň oldu, mektebiňer oň oldu. İntimak bolduňar, eliňer jakşy bolup, o el barbagan köçeňerden beri lamçyk koýup algansyňar. Eldin tuvaleti karaňgy, sizlerden o köçeňer, o katta köçeňer, o jarym jol Jallawatyn beragынан beri jarık sizlerdeki. Mintip bir balaňar ministri bolup ata turmatdy bir tuğanım. Bu şunun başı, intimaktın bereket urmatdy bir tuğandar. Nasip bulgan bolsa gelecekte sizlerden padişalar çıgat, sizlerden muftiler bolgan. Uşul jerde muftiler işlegen gerek bolsa bir wagtda. Oşol omattın gelip atkanyň bardygy urmatdy bir tuğanım dinde. Sizlerde bolgan intimak, sizlerde bolgan jakşylyktyn bardygy, şadyn tolup atkanyň bardygy urmatdy bir tuğanım jön bolgan jeri jok. Oşol sizlerdegi bolgan dindin bereketinde